Aydylýan aýdymlar goşulmaz saza. Gadyr hormat gaçar tagama duza. Döwür öňe gider, adamym ýyza. Emma muňa nazar salýan azalar. Yerden götüriljek bolsa sahawat, alýan köpeler de berýän azalar. Kimlik etmez boş kasamlar, wadalar. Ýöne öz lewzinde durýan azalar. Müýnürgär beýikler, çırpynar egsik. Aglasaň aglawer, hamsyksaň hamsyk. Köpeler kölgedek, ışnaksyz samsyk. Akyly daşýarýan kim azalar. Azap çeken duýgy, böwri sımsyklar. Hany towa eden, hany sır saklan. Gariplaşar gursaklar. Telpekli köpeler, erkek azalar.